Geredik diýen gerçek ýaşlara gel gerçek ýaşlara titan kafilin var ekene ulum magazyň ekene. Bu barsetkalar keypini götürlen ama hocam. Näçerak bar içinde? 3 tanak bar içinde. Barsetkada kiçisi ulus içine talanlar. Hocam dinlemeyin. Awam. Şu neçeni bizim tohumumuzda toy eden adamın işine gelip ziktir alt parça tapadı yok. Pul alan yok da içinde var. Näçe kafil gerçek. Her kim kafil alıp gidiyordu. Ay tatanısın näme? Her kim kafil verdi ya. Senin pul deyip durma hocam. Seret İran'ın kafir şu. Çünkü metr kvadrat 240 markdan şey. Metin için diyen ho. Amat. Amat da. Hovda seret 50 görüşün hocam. İyi malatın gelenler. Bilýän hocam men. Muňa seret bular. Muňa seret. Ha? Bu renk çagadyny gördüňmü? O eken ya. Baylan renkini. Bagat. Onda şundan aver şundan. Bak iki baylan da. Yok bu baylan. Kızağa men şundan ýerjek. Yok şundan alaýyn da. Böyle şundan bereyim hocam. Toy alıp çıkmalı. Pully gurulýan o toyda. Gayrat et hocam. 240 manat daý boy. Belli diýsen adyňa döwellap bolýar. Toyun pulu bilen soň ýuwaş-ýuwaş üzülüşi berer. Yo. Onda şundan uğratsak hocam. Uğrat. Koluna da gerek diýsen badyr. Bolýar. Titan kafil. Bah näle wallahi be. Buň edýäne men baňama 3 kvadrat metr. Almal pulmam 25 kvadrat metrin karo. Bah bu gedek mutlumy eýän. Ay borlay näme de bolsa kafil o waro.